Bismillahirrahmanirrahim. Pygamberjan aleyhissalatu vesselamyň ýanyna bir wagt bir adam gelipdir. Ýa Resulallah diýipdir. Murni bi amelin waqlil. Ýa Resulallah diýipdir. Murni bi amelin waqlil. Maňa birje däne buýruk et diýipdir. Bir nasihat ber diýipdir. Kutah et diýipdir. Uzak bolmasyn diýipdir. Şo bilen dini dünýämi gazanaýyn diýipdir. Eý musulman ogullar, gowy gulak asyň. Birje däne nasihat ber, Waklil, heý bir gysgaja, emma pormana bolsun, kän gürrüňler içinde ýatan bolsun, bu dünýe gabru gyýamatymy abat etýän bolsun, ýa Resulallah, birje söz bilen meni wagyz etsene diýipdir. Pygamberimiz näme diýenka şoňa? Namazdan gaýym dur diýenmika? Uşur zekatyňa gaýym dur diýenmika? Dogan garyndaşyň bilen sileý rahmy gaýym sakla diýenmika? Birje söz tamam. La tagzab. La tagzab. Gaharlanma hiç diýipdir. Bija gaharyň gelmesin hiç ýerde diýipdir. Tamam boldy wessalam. La tagzab. Gaharlanma diýipdir. Eý musulman ogullar, şuny pikir edip görseň, bir topar günäler şo gaharyň üsti bilen bolan akmaý. Gatyl bolýar gaharyň üstünde. Pyçak çekişilip, bir-birine ýara edilýär. Gaharyň üstünde. Fuhuş kepler bir-birini sögülýär gaharyň üstünde. Dawalar, kine kuduratlar näçe ýyl bäri gaty sileý rahm edip gatnaşman ýörüşerler, düýbüni gözleseň bir az gahar aňyrda otur bärde oturyň üstünde. Är heleýiň judaýy bolup talak ara düşüp, ogul bir ýerde, gyz bir ýerde, bir hanabadaň mutalaşy bolup galmaklygy deslabyny gözleseň bir gaharyň üstünde. Nahat pormana içdäki ýürekler, içdäki günäden aýtdy Pygamberimiz. Gahar getirme, bija gaharyň bolmasyn diýdi. Hatda muny gaharyň üstünden bir topar günäler adam gazanýanlygyny ýene bir Owadan kyssa-da getiripdir Ymam Gazaly öz Ihýa Ulumiddin diýen kitabynda. Wahab ibn Munabbeh diýen bir taryhdan adam bar, şoň aýdan gürrüňlerinden diýip getiripdir özde. Bir wagt bir sofi Pygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň zamanyndan öw geçen sofulardan rahip diýilýär oňa. Mesihiýet din ba wagty dünýe ýüzünde. Bir rahip, bir sofyň birisi Özüniň bir sawmajygy, bir kümejigi barmyş, gapysyny guplap, penjarasyny ýapyp, ýyl boýunça şondan çykmany namaz bilen, ybadat bilen meşgulmyş. Emma bir gün oňa tak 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 gapy kakypdyr. Kim? Şeýtan aleyhillana. Şony azdyrjak bolup, gümrah etjek bolup. Tak tak gapy kakypdyr. Kim sen-de diýmäpdir içerdäki sofy. Kimsiň aýt diýip habaryny almapdyr. Gapy kakypdyr, ýok jogap bermäpdir. Şeýtan aýdypdyr, gapyny aç, men gitsem ökünersiň ha diýipdir. Gapyny aç, gitsem ökünersiň ha diýipdir. Indi waswasa etjek dahy kim kaby? Bolýa bir açyp göreýin, habaryny alyp göräýin diýdirjek da. Ýoga. Şol namazlygynyň üstünde namazy bilen diýä. Indemäpdirdem, kimde bolsaň şo bol diýip. Şeýtan ohm ýene gapyny aýtypdyr. Eý, men Isa Mesihdirin ha diýipdir. Isa pygamberdirin ha diýipdir. Ýaňky sofy näme diýipdir? Isa-da ol aga diýipdir. Eger mege sen özüň Isa bolsaň, Hudaýa ybadat et diýip buýurmadyňmy diýipdir. Eger şo buýrugyň bilen gelen bolsaň-a öň aýtdyň, gerek däl, Taňry ýalkasyn, düşündim diýipdir. Mundan başga bir habar bilen gelseň-de men sen Isa-da bolsaň kabul etmeýän diýipdir. Ohm şeýtan Naumyt bolupdyr, gördi, ýo, Sofi rahybe däni ugruna habar atar ýaly-la. Dogrusyny aýdaýyn, men şeýtan diýipdir. Ýöne saňa diýipdir, seni azdyrmany, gümrah etmäni bir gulagyňa bir gürrüň okymany gelipdim, sen başartjak däl welin diýipdir. Emma biz şeýtanyň däni resmi bir adamy basyp bilmesek, lagal şoňa bir däni nasihat edip, gowy gürrüňlerden aýdyp gitýäs, soragyň bolsa men hytmatda diýipdir. Rahyp sofa aýdypdyr, sag-aman bar diýipdir. Soragym ýok senden diýipdir. Bolýa diýip şeýtan naumyt bolup küllen yzyna barýanmyş. Om sofy şonda gygyryp sorapdyr. Sesim barýamy, eşidýäňmi, eşidýäňmiň diýipdir. Hawa. Onda maňa aýdaga diýipdir. Aýu ahlaky bani Adam a'wanu laka alayhim. Şu adamyň içinde haýsy gylyk däni saňa beter kömek berýär diýipdir. Şu günäh etdirmäňe, bulaşdyrmana, Hudaýdan daşaltmana adam benibeşerde haýsy gylyk bar saňa beter rahat kömek berip bilýär diýipdir. Şony aýtda ber aga diýipdir. Şeýtany bir adam basyp bilmese, çyn kömekler berip gitýänmiş. Kän hekaýatlar gelýär. Şonda şeýtan dogrusyny aýdypdyr-da, El-hidde. Gahar diýipdir. Her kim bir adam gahara münse, kallabnahu kema yukallibu sibyanu al-kura, oglanjyklar topy beýläk-şeýläk çöwüp ýörşi ýalak, biz-de şony çöwüp oýnap ýörýäs diýipdir-de. Gahara münen adamy keýpçilik-ha, höý, höý, höý bilen ony çişip, çişip, çişip parkyldadyp ýaryp goýberýäs diýipdir. Barýa adam öldürýär, barýa oň-muňa taýak çekýär, barýa oňa-muňa Pyçak çekýä, agzyndan näme gürrüň bolsa çykýa, heleýine atasyny enesini rähm etmeýä, aý ýöne top ýaly çöwüp oýnap ýörýäs diýipdir-da. Ähä. Içde bolýan gahar, içde bolýan günä, gahar diýýäni. Gör nagadar-ha günäler adam baýys etýänmiş. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.